Bäh. Tugelemem. Gowmay han ýagdaýdan. Salamu aleykum. Ösüp sınaw tugeleme. Täze of saldyň dip agaň çağaran olmay. Näminni şeýip durjakmy, oturmalmy? Geç otur. Geç bäri, geç. Görmän soň. Şok dolay seni. Ha. Özüň etdiňmi şunça zady? Hawa, näme? Näme gedenme begeniň okmaýyn? Begen ýan, Hudaýa şükür. Ýöne görmän soň bir hili. Geň görýänler, geň aldym. Näçe wagt görüşmedik? Ay kimon sany? Biz tanıýas biz. Biz tanıýas agam. Senem habarmam kalyp soraşym bolla. 4 ýyl geçdi şu wagt sen görünmediňmi? 4 ýyl bäri göremezok seni. Endi mene hoň ýalak ýerde görýän seni. Ýolda ýydy ýöne ejem dagy seni arasy 4 ýyl görýän eldir. Onuň şu 4 ýyldan soň hiç zat ýok ýerden sen gelip çykmagy şok döretdi. Geň alar ýazdat ýok. Menem zaýat aljak bolýan. Oglanlar şu anamly dizayn maslahat berdi. Görsem senne. Jaýtalan gowdat. Sen ejep dagyny gördüňmi? Ay ýok lay. Näme üçin barmadyň agam? Meňe mi näçe geldiň? Mugut jaýtalarjak bolum. Mugut sadyň gerek däl ho. Ýöne özüň bir göreýin dik geldim. Agam men seni tanaýan ho. Beýdäň bolmasa, heleňden başga adama wagtyň tarp eden ok ho. Tanaýan men seni. Maňa bir zat düşündirjek bolmasa da mekan. Bolýa akyl sırap başlamasana. Ýüregi çytyňyzay halis. Geçeni geçdi bilin. Öyle. Düşünükli tenki. Alo. Näme ýüzüme oýaňy? Adam maýanymda. Bolana näme? Näme ýüzüme oýaňy? Bäh, ütgeýäňi öýden çyksaň, he? Öýde bolşuň ýaly bolsana bolýarmy? Bolýa näme üçin jaňadan gaýt? Ejimde öýe gelýär häzir. Dogannamam gelýär hemesi üýşäler häzir. Saň aýtmak ýady düşmändir. Men wagtym ýok nahar etmäge. Bir zatlar getir, gyzgyn nahar getir geleňdi. Ýatdan çykarma, hiç çereýim sowlaýmagyn. Bolupdyr. Agam sana şu ýaşaýyş gerekmi? Ay näme deli? Näme del bundan beter? Bana aýtsana, agam sana şu ýaşaýyş gerekmi? Öz başyna ödenin öde ýakan bolsa o diýmäy. Gerekmi sana şol? Gel bana iýse. Minnetli zat gerekmi agam sana men düşünemok sana. Ýa-ni peşdendine ajölenme mowduragam. Senin bir hili mugut horwaly iýmeni öwrenipsiň agam. Hiçli gazanman mugut iýmeni öwrenipsiň agam. Senin bir hili mertebe galmandyrly. Men şoňa gynanýan. Beýdi sen men sen durmuşyň ýykjak bolýan ýaly görme. Bir çürk goýsan öz erkekliňi şuwd etdiňim. Işläý agam, işläý. İşeden bar bol. Gel maňa. İşe şutaýdy. Adrakdyr olardan. Ýöne diliňi düýün. Menga aýtmak. Galanymy ödüň gör. Ýaşaýyşy ödüňe gerek. Ýöne gahar meli-de ýanky eşden zadymy. Olar görýärmi? Öz ejeden hakadyny çağırjak, saňa zat aldyrjak. Bir hili ödüň bilýärinde. Ýöne näme diýseňem, doganyň görürsüň elýär. Ýöne seni görmegem mesele. Ruhsuz almaly.
Bollu ağam sen arkan geliver. Hawa. Men bärde haçan gelseňem. Ağam sen gowsy gelsen arkayn. Oğul toyuňam, gyýy toyuňam, dogluny etjek bolsaňam, durmuş toyuňam mesele ýok ağam. Arkayn gel. Hawa nesip bolsa ak goýun toyuňam bärde berler. Bollu ağam arkayn gel. Bollu, bor ağam, onda men garaşýan şol. Ağam gattaya uğurlaşdın Daya uğurlaşmalar dost. Görüň okmy, tokum tijiniň toyuny bizde çekdi ýara. Häzir gelen soň sen demin alman otur, bolmasa da bar işiň bilen bol. Men uğurlanan ýöne, men goýup näme uğurlaşyp görýän? Nesibesi 5 mançyk işlejek dost. Ondan näme? Sen bilenem bir uzun paylaşar. Bana 5 manatyň merakam, oje işiň merakam başdaýda berýän aýlyk bolýan aga. Ýöne sen kini täzirlikde galdyrmadyramy? Imtahanam ýok ýa. Ansap ýerde bir ýerde. Hawan sapma sen. Hawa näme artyk? İşek, suwam, pul menden soraýar. Nesibesi mümkinçilik baka, anam ediliyaka, işlemeli los. Anamam hemişe edilip barlanok da dost. Ağam anam ödemek diýen adam aga, oňa näme diýýäň? Ay, ýolary onam ödeýäse. Sen aladetme zatlary. İşiň bilen bolsen, galan zadan bir zady bolar. Etjek diýdim etjek. Ýoşo. Başlyga da akıl sat diýsen. Başlygyň sürýänje maşyny göreň okmy sen? Nirden gadan ýaşany? Näme biz süretimiz gelen okmuş olar ýal maşyn. Gallyranda näme? Aýlygy. Näçe gallyrsaň şonça da az. Pullon doýma bamay. Başlygym özi biler-de. Her kim özüne gowsuny diýär-de dost. Soňkuda bir gat köp bilmişdir ýaşol. Men aýlym gallyram bolup, gaýtam işim köpelip dagıl. Näme işin köpelli ağam? Be. Bar etýän işin gözegçilik. Amana arkana da aşalýan ýaly. Üstüne gözegçilik goş diýen. Gurlaýanma ýağam. İşmi köpellidi. Bu döwürde herekeden puludur ýa dost. Arkamda daşaman biler ýöne. Men pikirlep ýazaýan. Ana şol mesele. Pikir etýän bolsaň bir aňryňa da teretay. Näme diýär? Soktuň aýsa howat. Näme mi? Men ýöreberýänmi başlyk? Owa, ýöreber. Bolýa. Goşlaňa malla. Başlyk ýerine goji işgary batdyr Muradyň çagraýynmy? İşiň bilen bolsa stakanlaryny tutur. Bolýa. Özüm tapar Muradyň ýerine işgär. Men dün tapdy biatmay. Kime? Aýalma, merjenden gelen jaňy zordan pot betişdimay. Beýle durmuş näme geregey başlyk. Bu dünýäňe de ahiretiňe de iň soňuny peýdasy gelýän hereket. Görsem dura bilemok. Ikisinem gowurýan, bir aýarmy hükmünü, beýleksini. Owa, beýlekden kim hükmünde? Näme hükmünde? Bilemok. Beýleksiniň ma kimligini bilemok. Ikinji aýalym diýsem, birinjiyim ma. İkinci söýgülim diýsem, edil birinjiyim ýa söýmegoni. Onda wagtyň maka elçek başlyk.
Soň belkem giç bolur. Anan ay başlyk aýrylşaň soň öňde näme üçin gedipdirnäý diýerdiň. Ece şu an sen gork gelşinden daşyňdan özüm tanýanna. Dur hani, nemeden tanıyan? Nemeden seni tanıyan? Bana seni tanı, üstü başımı kovma. Özümü de seni, saçınam düdüt. Sen gowlay Ece. Ýöp. Özüňem adyrak kurlu. Ejene de nämetmeliňi öwretme. Hoy, getir elini ver. Getir Ece ber elini. Vay yalla Gülmanna canım. Ece kakam rugura daýmalla şuny ýerlerde. Senem bara, hiç kim etmeýänler ne diýäň-da. Ol ogla nädir näme pikir etjek? Näme pikir etse şonu pikir etsin. Öz ogluň şeýtelere halamarsyň. Näme oğlum men gaýny bilen duşurulýar. Tapdyň merde oýnajaň. At sapyn. Bar kişi ýokrana berip ýörsin-de Ece. Tuweleme. Haýsy sen diýäň? Kassada duran Ece. Şu taýnyň başlygyny goýdum. Ýok Ece, satyjy. Kassum malakyn satyjyny men birinji gerek görýän goýdum. O del Ece ýanyna durany. Bolýa gitdim men. Sen müşterilerine. Bolýa. Bar. Vay, geňem bir gördüm bile. Assalamu alaykum. Beýdip durma otayda, şygyň gel. Talam. Gelin geçäň ber, gel. Yörenne worköz. Ýör. Biziň maňlaýymyzdan hem ýanky ýarrak çykaýmalla. Ece tanşol Han tanşol Ecem. Biz aslında erteye gelecektik bolin. Ecem burada çıkısa da bolin şunu yelaydık. Bilmeden edenlerle. Yok. Gülýär hemmede işler gidip dur. Oğlanlar bara. Tansan masat. Han oğul näme iş etýäň onu? Men gelince şu taýda satyjy, ýatoda işleýän. Nämedi? Yato. Guruluş harytatýat gelece. Ha, şuňa üçin bolýarmy? Howa. Aýlyň näçe onu? Ýetýär Hudaýa şükür. 3 howrak berýär. Maşgalada näçe adama ýetýär aýlygyň? Şo pul bilen öýdäkileň ýekläp bilýärmi? Hudaýa şükür. Kakam işleýän, men işleýän. Gülýärem ýetýär aýlygymyz. Hojalykda näçe adamma? 7. Tüweleme, gaýdym saňa ýeri ýok. 7 adama bar. Netip borda şyrnaldak tekid bolýar. Agys. Toýdan soň saňa 7 adamyň içinde 3-4 manat aýlykdan saňa 1 manat ýeter öýtýärmi? Şoň bar pulyň iýje salýanlar. Eline pul düşýän bolsa, saçlyk çeldir. Ettin Ece ýuwaş bolayda. Ha, diňle oğlum. Men gaýdymy gowurýan. Menem şoňa gow zatlar isleýän, gow ýaşamagyny isleýän. Süýjüje durmuş isleýän. Sen o çagaş aýlyň bilen gaýdym eliň degmez. Gowja ýaşaýyş isleýäbi. Menem gowja ýaşamagyny isleýän. Sen gowja ýaşaýyş söz berseňe gaýdym berýän. Bolmasa da ýitgiň daşdan gözlemeli bolsun. He? Gelsene düşsüne verik. Ne ilandan mıysa düzelecek. Gel ya dedim. Ben senden hem Mercan'ından hem ya dedim. Kaptan düzel ya. Bunun başkalarını bol ya. Bu ne men goky? He? Teredin gelince. Ol sizin diýän pullu durmuşyňyz häzirlik semenlik däl. Men size ýankı diýän zatlaryňyza edip bilmer. Edip bilmerem diýjek däl, belki edip biler. Geljekde. Şu wagt men maşgalan pul sowulýanlarla ýygnalýan ýagdaýda. Şoň üçin ullukanda söz beremok. Netibemde bolsa, sizin diýişiňizden hem beter taklan. Bolmasa, şu bolşmada gideriz. Öyle men size barda söz berbilýän. Ne ýanky ýalyk durmuşy gaýdyňyzdan görmejegini.
Qalan adam Hudaýyň eline häkidat. Netibämde boldy, hemme zatlam bolur, hemme zatlam ederin. Gelnece. Öňünden plan zady ederin, plan zady etmerin diýip hiç zat söz berbilem ok. Bolýadan. Kakasy bilen bir maslahatlaşaýyn men. Hälen şeýtda. Enem sagaman işlegi. Sag bolun.